Salam oglanlar. Kanalyma hoş geldiňiz. Bugün men sizlere Clash of Clans'da e, nädip näle üýtgeşik bazalar bardygyny görkezjek. E, kanalyma goşulyň. Bu da meniň klanym. Klanyma da goşulyň. E, video like basmany unutmaň. Indiki videoda da gowy zatlary tapyp goýjak. Başlaly onda. Birinjisi. Sekizli. Q 88. Iris diýýär, Iris. 3419 kubogy bar. 5015-e barypdyr. Ratuşasy görşüňiz ýaly 10. Warwar bar, minyon bar we zaklinaniýalar bar. Karol koroleva bar. Birinji urwen. Karol koroleva altynjy urwen. Görüp durşuňyz ýaly klany, e, bazasy normal ýöne zatlary kiçi. Şu bolşunda 5015-e baryp gaýdypdyr. 65 sany da klan klan e, nämede KV'de utupdyr. Klan boýda. 3419-da dur häzir. Görýäňiz dälmi? Birinji urwen minyon birinji urwen warwardna barypdyr. Muňa serediň bärde daşlary bar. Her hili ýolkalary bar, agaçlary bar. Bolýa. Ikinji ozada geleli onda. Baza. Steven Z19 diýe. Görüp durşuňyz ýaly 1653 kubogy bar. 2384-e barypdyr. 9-njy urwen ratuşasy bar. Bunda näme üýtgeşiklik bar diýersiňiz? Gir göreli. Görýäňiz dälmi? Her tarapda, her burçda şeýle daşy bar. Bu daşda nädip aldy diýersiňiz? Bu daşy Clash of Clans täze açylan wagtlary şo wagtlar çykýardy. Şu şu daşdan. Serediň. Üýtgeşik daş. Şu daş üýtgeşik. Şu 2012-de çykan wagtyndaky daş şu. Şo wagt bardy. Görýäňiz dälmi? Bu daşy satyn alyp bolanok, zat edip bolanok. Bu da ýolkalar her ýyl her hili ýolka çykýar. Meselem bu 2017-nki, bu 18-nki, bu 19-nky diýen ýaly. Bolýar. Geleliň üçünji bazamyza. Üçünji üýtgeşik baza. L2 G8 G8 U Q Görşüňiz ýaly birinji urgan ratuşada 147 sany klan klan boýda ýyldyz alypdyr. 147 sany. Gigant barbar luçnisa bar. Görýäňiz dälmi? 34-nji urwen. Ratuşa 1 nevozможно. Ratuşa 1-de galmak. Ratuşa 2-ä hökman geçirdirýär ol Clash of Clans täze açan wagtyňyz ony özüňiz hem görensiňiz, bilensiňiz. Ol birinji urwende galypdyr. Näde edipdir bilemok. Iki sany puşkasy bar ikinji uren. Lageri bar. Var var. Görşüňiz ýaly birinji uren ratuşa. Ataka etmändir. Kubok nol. Hiç hili ataka etmändir. Diňe Klan Waýnada ataka edipdir. 147 sany. Bolýar. Geleliň dördünji bazamyza. Sekiz, iki, No attack diýýär. 115-nji urwen. 3984 kubogy bar. 4243-e barypdyr. 42 43. Görşüňiz ýaly klan boýda ýyldyz ýok. 13-nji urwen ratuşa diňe warwar 8-nji urwen, minýon 8-nji urwen full. Ee, bu geroýlary da bar. Karol, koroleva diýe. Ee, ondan soň zaklinýanýalar bar. Bazasyny göreli. Görýäňiz dämi bazasyny? Şul bazada hiç hili ataka edilmän şu kubuga barypdyr. Hiç hili ataka edilmän. 4243-e barypdyr. Nädip bilse bolar diýersiňiz. Ine serediň. Pokažite etim goblinim. Aňarda ýyldyz ýok. On ýyldyz almalyda ataka etmändir. Hiç hili. Ine serediň ataka etse şu taýda birje bolsa-da teňňe alsa şu ataka et eliksir ýa teňňe alsa şu taýda ýazylýar. Şu iki boşlukda. Ataka edilmedik. Edilmän şu ýyldyza barypdyr. Ony nädip edipdir, ony bilemok ýöne. Pomoýum şu özüne e, atamsy e, atak edende özi ýyldyz alman goýup gidýändir diýip pikir edýän bilemok. Özi atak etmändir hiç hili. Görşüňiz ýaly baza Ratuş 13 Atak edilmändir hiç hili. Bolýa geleliň 5-nji bazamyza. Bir görmän kesel grip. B2 222 Q I I 2 Y Y 2 Görşüňiz ýaly Minimax diýe 82-nji urwen ratuşasy 3 324 kubogy bar. 2233-e barypdyr. 2233 kubogy. 1338 klan boýda ýyldyz alypdyr. Klan boýda atak edip 1338. Bul ýaman uly zat diýsegem bolýar. Ratuşasy 3. Serediň. 5 ustasy bar. 1, 2, 3, 4, 5. 15. urun klanda. Beýle heýkelleri bar. Ee, Zalatoy kaban diýe. 82. urun Ratoşasy 3 gowy. 82. urun. Bolýamda 6. bazamyza geleliň. Olar. Lava 08 diýe. 42-nji urun, 832 kubok, 909-a barypdyr. Klan boýda ataka etmändir. Eder ýaly zady ýok, ataka etmändir. Eder ýaly zady ýok. Waýska diýe, waýskasy ýok. Geroý, geroý ýok. Zaklinaniýa ýok. Oh, hiç zady ýok. Görşüňiz ýaly bazasy-da boş, stena ýok, diňe puşka bar. Bu zaşita ýok hiç hili. Klan bar. Hranişalar bar. Sborşik eliksiri bar, şahta bar, ustalar bar 3 sany. Görşüňiz ýaly daşlaryndan aýyrmandyr, her zadyndan bar. Birje stenasy bar eken 7-nji urun birje. Görşüňiz ýaly bazanyň hiç hili zady ýok. Zaşitasy ýok, zady ýok. Ratuşasy 9 bul Ratuş 12 çykmanka edip galan zat. Häzir bul oglan ratuşasyny 10 edip bilenok, patamuşda obnowleniýe çykdy şeýle. Öňden edip bolýardy 11, 12, 11 çenli edip bolýardy. Geleliň onda 7-nji bazamyza. Soňky. 2016 bu glitch diýe. 15-nji uren 619 kubogy bar. 819-a barypdyr. Ee, hiç hili klan boýda ýyldyz almandyr atak edip. Görşüňiz ýaly Görşüňiz ýaly muňa serediň. Ratuşanyň üstünde klan. Klanyň aşagy ratuşa. Her zat garyşyk taýda, her zat garyşyk. Stenanyň üstünde stena diýen ýaly stenalar bulaşyk. Luşnisaň üstünde martira diýe. Muňa serediň, bu ikisi garyşyk. Stenanyň üstünde dur hemme zat. Bu ýerde iki sany zat bar. Bärde-de iki sany hraniş eliksir bar. Görşüňiz ýaly her zat garyşyk şu taýda. Ony nädip edipdir bilemok. По-моему 2016-njy ýylda Bu oyun slabydy. Slaby wagty hakerler zatlar eden bolşy mümkin. Потому что her hili zat edip bilýärdiler. Wzlamat edip, oýny wzlamat edip, e, kristal köpeldip, zat edip edip bilýärdiler. Şo wagt edendirler, galyp gidendir. Bazany ýapmandyrlar. Köp şeýle bazalar ýapylýar, blokirowany edilýär. Clash of Clans'yň eýesi tarapyndan. Şeýle. Serediň hiç hili zady ýok. Garyşyk. Düzgün zady ýok hiç hili. Bu da kiçi. Görüşüňiz ýaly bugün soň. Nesip bolsa indiki wideomyzda Görüşmeli. Video like basmany unutmaň. Kanalyma da goşulyň. Lords Kerki klanyma da goşulyň. Isleseňiz kommentariýaňyzy aşakda galdyryň. Indiki videoda görüşmek üzere. Sag boluň.